Salam mähribanlar. Ine bu gün meň konsertime körpäm Osmanjan gelipdir. Ol TikTok ýyldyzy şumatdan tüweleme Osmanjana ak ýol arzuw edýän. Durmuşda sen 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 aýdymyny gowy görýär diýýär. Allajan durmuşda ýoly ak pagta ýaly ak bolsun. Owa mydam abraý alsyn Allajan. Enesine atasyna wepaly oglanlaryň biri bolup ýetişsin Allam. Galyberse-de, näme indi ýol uzak. Osmanjan ulanansoň toýda görüşibereris. Hä, Osmanjan? Jana balam. Janyň sag bolsun, mähribanlar. Osmanjan bilen Bahym aýdymam çykarjak muň bilen. Sag bol. Janyň sag bolsun mähriban. Hany? Sen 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 sen. Başga hiç ýerde beýdip aýdym aýdan wideosyny gören dälsiňiz meň ýanymda gürleýär bol. Sen sen sen. Düşlerimde sen, huşlarymda sen. Ýöne sen hawa ezizim ýöne sen. Berekella.